Kıyın diýseler bu ýaşaýyş bu döwür, yalan diýip maňlaýyna ýazyp goý. Bar bolsa kynçylyk şadlygy öwür, ejizlige çykmaz çukur gazyp goý. Çaga wagtyň isleýişiňdej ululuk, üşän wagtyň isleýişiňdej ýyllyk, islegewne-de tämiz duruluk, berilende köpçülige alyp goý. Ak gara saýgarma insana garşy, haýwanlara mahsus menmenlik urşy. Eger bu zemine Allah'ın kurşy, pezekeni diýseň dülüň üzüp goý. Maňlaýyňa ömür ýoluň ýazyk däl. Nesibe hem ählimide gazyk däl. Durmuş iýmek üçin ammar azyk däl. Gurmagy hem döretmegi bilip goý. Ýagyş ýagmaz, gara bulut bolmasa, gül solmaz, gyş gelip insan ýolmasa, dosta däl, ýar-ýaryň çägi dolmasa, beballyk kasamyny bozup goý. Halal rızkal karınjaday daşalyň, yaman niýet zyndandan boşalyň. Giň alemden has giň bolup ýaşalyň, dar kalplaryň darlygyny ýeňip goý. Bir ay bolar, bir ýyl bolar kynçylyk. Kynçylyk däl, ol Taňrydan synçylyk. Gerek bolsa et gereket bolçuluk hem kanagat bardygyny bilip goý. Üstüňden güldürme, gülmek hem özüň. Seýseň söý bagyryna siňmegil güýdüň. Goňşy ýigrençine sebäp kär duýdüň, bolmasyn boljagyň öňüň alyp goý. Wagt bilen deň ýöre, galmagyn iza, geçme öňüne de çökerdiň diýdi. Gyýz oglana, emma oglan däl gyýza. Meňzese namysyň başa daňyp goý. Bir özüň halasaň halanmaz işi, menläp gakmaga ýetirseň döşi. Ýöne bu zeminde hemmäniň diýişi, taplan ýar ette däl, süňkde bilip goý. Şükür eyle seher örüp oýandyň, şükür eyle derek ýaly boýaldyň. Ýene şükür insan bolup goýaldyň, sargydymy ýürek töreziňip goý. Gülki bolar, gussa bolar boljak zat, saglyk bolar, hassa bolar boljak zat. Eýesi bu dünýäniň adamzat, başaraňdan agzybirlik ýygyp goý. Soň ýene-de sabır takat esasy, durmuşyňda köpdir onuň peýdasy. Adamzatyň ýuwulmajak günäsi aglatmakdyr, käbämizi bilip goý. Razy et kakaňy çekmersiň minnet, razy et ejeňi görersiň cennet. Bolaryň gowruna galdyrsaň kümmet, berden gardyň adalanyny duýup goý. Az bolsa az bolsyn baýlygyň mülküň, ýüzüňden saz bolsyn göbünde görküň. Anamyny haklap bilýänmi halkyň, bu soragy öz galbyňa salyp goý. Ýaýdanma hiç bir niýete dübünseň, ýaýdandyrar ýok zadyňa öbünseň. Ýagşylyk däl, ýamanlykda görünseň, jezasyna taýýar başyň eňip goý. Mätäji köseme mertebe bilip, ejizi gynama üstünden gülüp, garyby sinema bagyryna tilip ýeriň entek, aýlanýan bilip goý. Ber soragy düşünmedik zadyňa, al jogaby gowşak salma badyňa, münasip boldy aklanja adyňa, sen aglaryň köpligine syzyp goý. Ilym çogýan, saçsyz seriň bolmasa, maňlaýyňdan akan deriň bolmasa, şonda-da beýiklik çeniň bolmasa, insabyňy od içine atyp goý. Ol dostluk däl, dostuň diýip ýüzlenseň, kyn pursatda basyrylyp gizlenseň, şat gününde ýene baryp düzlenseň, insanlygyň haýwanlyga diňip goý. Şu wendim aýratyn saklasaň ýatdy, köp oka köp işle adyrak ýatdy. Anan wepalyk itde hem atdy, kä insanan güýçlidigin bilip goý. Hiçle diýip her gün onda oýanma, ýaltalykda ak reňkede boýanma. İşiň ýöremese özgä dayanma, zähmet bilen öz paýyňy alyp goý. Çopon bol, daýhan bol, lukman bol alym. Şol üçin diýmesin teselde halym. Ulanma hiç kime hiç wagt zalim, bu beladan has aran açyp goý. İşiň bitmez ýersiz ýere analama. Ýarly gyýda, öýlü geline halama. Soňmy diýme ýalňynlykdan aglama, barlyklaryň bary bilen öňüp goý. Bıçakdan ýagdasaň çalışgan palta, sebetden ýagdasaň ýapyşgan halta. Garas soňy bilen öwrülmän ýalta, başdan işin ahirine ýetip
Ýoluňy beýik tut, tepe dag ýaly, açyk öwrüňi gülläp duran bag ýaly. Sakla bir gözelde arzuw hyýaly, ýarym diýip ýaňagyndan öpüp goý. Ömür birje diýip edeniň etme. Eýdiýsem dümüp hem armanly gitme. Göz ýaşlary çetle gülküden ýitme, toý tomaşa öý törüňe berip goý. Şükür et çörek var ýok diýme iki. Agyrdyr insabyň çözülmez ýüki. Halallyk adalat insanyň köki, sogurmagy islenler ýeňip goý. Sussuň ýoklap hiç içiňe gystyrma. Yaranjaňlyk haly özüň bastyrma. Hür boýuňa edepsizlik astyrma, asanlaryň ýüregine degip goý. Göreşiňde galsaň eger utulup, diýme ölüm bilen bilýän gutulup. Ýaşamaly bir maksada ymtylyp saňa diýen, senem hemme diýip goý. Oýawatma bolar bolmaz zat üçin, ulatma perdende özge ýad üçin. Sakla göreş öňden gelýän bad üçin, sözlerimde ýalňyş duýsaň bolup goý. Kitaby okasaň wagtym uludan, öwüt ündäw gerek bolmaz uludan. Terbiýe wagtda gursak doludan ýetirjeriz, perzent bolup bilip goý. Kemine zeleli, seýdime täji, şygyryýat tädiniň ýykylmaz täji. Ýatyr sözlerinde müňleşker güýji, şol sözlerden öz geregin alyp goý. Düzetjek bol, özüňdäki bar kemi. Ysagly purzatda saz hem demi. Näme tapylsa da ýok ölüm emi, ymtylşyňy ihlasyňa çatyp goý. Salamy gysgansalarda, ertire gyssanma, gyssansalarda. Hezillige içge baglansalarda sen baglanma, hiç baglanmany op goý. Döwür insanlara göre özgerer. İnsan döwüre göre diýse özgeler. Goşulma bu söze kimler dözgeler diýse hiç kim diýip orta jogap goý. Köpdir entek alınmadyk jogaplar, köpdir kazanylman ýatan sowaplar. Ir sefer öňürtüp gurgunmy taplar diýmek özi müň sowapdyr bilip goý. Paktadan ýumşak bol, demirden gaty. Söý mehman saňa da açylar gapy. Ýar üçin, dost üçin özgäniň gepi, çyn bolsa öz akmaklygyny görüp goý. Algap ýörme, alganmasyz ýerlerde. Ýakma zekin aňlamajak serlerde. Goşgym durka goýulmasyz ellerde. Alarlar netije, senem alyp goý. Göwni ýetmez ulumsular haýwandyr. Kiçik göwün sady köşke eýwandyr. Bir ýürek müňini söýüp bilýändir ýok senondan. Ýekejesini söýüp goý. Öz-özüňe görä dostlar ardaşyň. Gakaryňa görä egler başyň. Düzetmez olary gojalan ýaşyň, pişmanlary çaglykdan bozup goý. Peýda diýip goňşuýyň paýlap ýelne. Döredende agram salyp beline. İçiň ýanyp Qur'anyň hiline, pes diýmegin, gaýta kömek berip goý. Sadaka ber, töwella et herseger. Şonda şeker bolar içseňde zeker. Saýlama ýaşaýyş owa ýaşaýar hersiniň öz adaby bar bilip goý. Söz köpentek aqagyda siňmäge. Ýetirjek bol barjasyny hemmäge. Başlaryň gaýta seni ýeňmäge, birme birden başlaryny gorup goý. Ýazmadym goşgymy ýöneke ýere. Aloqa, joş ýa-da utançdan ere. Borjum däl zor bilen salmaklyk sere. Özü galyň, özüň ýazýan bilip goý.